Eger de ayaz baba durmuşda bolan bolsa, realne bolan bolsa, şoň näme maşyn olardy? Oňa gerek ulaw çağajyklara sogat paýlama üçin dagdanam geçmeli, palçykdanam, gardanam, buzdanam ýoluň ýok ýerinden geçmeli. Hemmerik barmaly we ýa-da sogatly barmaly. Haýsy maşyn olardy siziň pikiriňiz? Ýazyň any? Realne ayaz baba bolan bolsa. Uçan suwuna bolanok durmuşda bilýäňiz, uçuwa gidip bolanok ýerden sürüp gidip bolýar. Meň pikirim şu arkamdaky duran maşyndan ayaz baba üçin gowsy bolmaly ka diýen. Tanış bolan oglanlar, dagda, çölle, garda, palçykda goýmajak maşyn Toyota Hilux. Hemmeňize salam oglanlar, gyzlar. Bugün ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy işläp okap ýörsiňizmi? Şu maşyn arzu etmeýän oglan gaty azmy ka diýen-de. Sebäbi sen daja şäheriň orta arasynda ýaşaýan bolsaň, daşyňda hiç il bezdoroji diýen zat ýok bolsa da sen ýene şu maşyny isleýän. Sebäbi şu maşynda sen balyga gidip bilýän, awa gidip bilýän, da isleýän ýeriňe gidip bilýän. Sen üçin wapşe granitsa ýok da şu maşyn ýolga goýjak maşynda. 1968-nji ýyldan bäri çykarlyk gelýär. Realne Newbie Wayma maşyny diýip adally da, ýagny öldürüp bolmaýan, duzurup bolmaýan maşyn şu. Gördüňiz-de, Amerikalymy bir ýeriniň öýle daşaryp blogeri bu maşyn nämeler etdi? Köne wypuskasyny elbetde, imni bu modeller ýöne köne wypuskasyny. Ay üstünden daş gaçyrdy, agdark görkezdi, towalak görkezdi, daja reklamasy amadyr şu. Hilux'un suwa atça. Ondan soň ýitirýär, gynan ip berýär, soň bir gün suwun içinden çykýar bolyn, otlanýar, bilýärmi? Gördüňiz şu reklamany görüyorsunuz. Bu maşyna hiç reklam gerekkä. Özüniň nadjojnulygy bilen tutuş dünýädäki adamlaryň söýgüsini gazandy. Bir şu maşyn Amerikaň özüni azyrak, kän bir satylan ok, azyrak sebäbi Amerikaň rynok üçin Toyota Tacoma Olan öz pick-up'lar var da. F150, F250, 350, 450 bilýäňiz awlar Fordlar, oňam abzorlar bardyr, kanalda geçip görüň. Hilux'am ýöne şol maşynlardan hiç il ýagdaýda yza galan ok. Araplar hasmyny gowurýar. Opşam, imin Amerikadan başga ýerde şu maşyn nomer 1 pick-up'laryň içinde. Gaty kän adam gowurýar. Biziň ýurdumyzda elbetde iň bir nomer 1 maşyn ýetem bolýar. Hilux gaty kän Spro'su bar. Opşam, diňe gowdatlarda şu maşynyň minusy bar da indi. Kim näme aýdyp biljek? Şu maşynyň minusyny. Häzir men munda öwürn satjak bolýar, şoň üçin öwýär diýip düşünürler. Şoň üçin kommentariýada ýazyň, şu maşynyň bamy minusy. Bir sal minusy, o da bahasy, biraz gymmat. Ýa aýtdym, 1968-nji ýyldan bäri çykarlyk gelýär diýip. Şu adam çykarylýan maşyn. 8 pokoleniýasy bar. Ana şu maşynymyz biziň 8-nji pokoleniýasyna degişli. Bu maşynymyz biziň 2018-nji ýylyňky 18-iň 12-nji aýy. Ondan soň 19-njy ýylda bu maşynyň restylingi çykandyr. Soň öň ütköýe birazçyk netip bolsa, o da elimize düşse abzor eder. Prinsipi ütköş kuzwan ütken zat ýok, kuzu ütken ok. Öňkü bumper, faralar, salon birazçyk ütköýe. Bu maşynymyz biziň prostoy komplektasiýadyr. Häzir salonyny görkezjek, görürsiniz. Prostoy mata we mehanika, 5 skor mehanika elýär. Bulan edil şuňalyk 6 skor avtomatdan madyr. Avtomat korobkasy biraz gymmadyrak baha oýnaýandyr. Bu daşynyň nakleykasy zavodskoy däl, soň edilen. Bulan edil şuňalyk TRD sammadyr. TRD-sy has bir bolý sportiwrak, biraz at güýji daýagrak gelýär bulardan. Bu maşynymyz biziň 2 edilik benzin motor. Bulan edil şuňal dizelnesi bardyr, ýagny turbo dizel bar. 2.4 we 2 edilik motorda ölýär olar. Olaram her ýeriniň bazar üçin çykarylanyny ütgäp bilýändir. Maşynyň daşwydyna serdiň oglanlar. Göwnüňiz ýarýarmy? Edil şu maşyna oğdunca mesele ýok. Ýöne ana şu da mysal üçin dapalnitini goýulan. Şul ýok bolanda da prosto ýöne bir gol komplektasiýada şu maşynyň widi elbetde. Şu maşyny sürüňde sen utanan ok da. Häzir käwr oglan badyrna geçenkek Siena'da orly pick-up sürmän utanýanlar badyr. Araňyzda ba, özüňiz, siziň araňyzda ýok bolsa, siziň kruňyzda ba, palibom ba pick-up bir hilläme diýip. Bu Hilux sürüňde ýok, utanjak zat ýok, itom wid çaşna terdi. Imini bu maşyna gaty owadan edilipdir de.
Bunu bir adam öz üçün tayinlan öz üçün sürülön. Bu maşinler şu wagt bide Dubaydan gelýär. Aslanly paket dele sürülönler gelýär. Ýöne aslanly paket gelýär. Maşynyň daş widine seredin. Şu wagt 4 kaptalan seredýäňiz. Öňünden kaptalan. Öňünden ekan oğdan däl bu sebäbi Dorestidir. Muň restylingi has oğdan ulanur. Şu ýerde surat goýun, uje braçyk ütge de has bir savremenleşdirdiler. Ana ol has oğdan mundan. Ýöne bakasam şoňalykda ýorak. Atak kaptalynyň ýzynyň erbet däl maşynyň widi. Indi salon görkezýän men size. Bu maşynyň esasy bar bir awry, bu widi, razgony o däl. Muň bar awry maşyn döwlenok ve maşyn lüboy ýerden geçýär. Aşanyň beýikligine serdin. Ramny pick-updyr bu oglanlar. Ramada oturýandyr. Şuň asnowasyny Fortunderam gurulan. Fortunder maşyn bilýäňiz da, onam nesipata abzor eder. Şuň asnowasyny edilen. Fortundera şuň eýleki ýanky näme diýin? Bir vinodorожник görnüşi diýsegim bolýar. Fortundera Prada arzan varianty diýsegim bolýar. Pradada da şuňa alak gelýär motor 2 edilik. Bir gaty binamys motor 2 edilikde. Bakasa arzan däl ýöne gaty binamys motor. Aňsa duranok şu motor. Bilýänsiňiz, aňsa-aňsadam döwlenok. Indi salony görkezýän. Maksimal prostoy komplektasiýamyz oglanar bu. Serdin, aýna gallyk düşürýän hem daja ruşnoy. Berde bu zatlara hiçli pirdirasiýa etmeýär, sebäbi bu maşyn döwlenok we lüboy ýerden geçýär. Alýan adamam muny palibomu bir ýer ulanýar. Ya firmada işleýänler, ya mally aňyrda çöllü ýerler bardyr, ya ýene bir soňalyk bir zatdyr. Palibomu derdine yaratýan adam alýar. Şu maşyny derdine yaratýan adam Prada'da alanok, Tacoma'da alanok, F150 alanok. Ford'a vapşa alanok. Iminler şu maşyny derdine yaratýan adam. Ýurdumyzyň akyp ýatan çägeleri var. Bilýäňizmi? Akyp ýatan. Şo çägeler gördüm edenok. Araňyzda Hilux alat gelip ýören baý bolsa, aljak bolup ýören baý bolsa, ulanır braçyk ýagdaýyňyz baý bolsa da pullan gysganma, fulyny alyň. Bula mehanika. Şuňam ýene mehanikasyny serdin. Otlananok görýäňizmi? Ufdyn basmasaň otlananok. Toyota'nyň lüboyam şoňarak de. Men mehanika Toyota özüme bir kän sürmedim. Hilux'un sürüp gördüm, men sürmedim bilem, ýadymdan çykdy. Na, çyrajaklary prostoy çıra, prostoy sar çıra. Şondan aýtdym, alsaňyz bir maksimal komplektasiýasyny alaýyn. Ýöne bakaçy ýaman kän oýnýandyr. Bärde şuňa alçyk. Barda çok, bärde baram ýok. Fulyny bar gelýär. Ruçnoy 50. Elbette ulanlar 4 vada, 2 vada da durşuat, 4'e geçirip bolýar, isteseňiz 4 panijina da geçirip bolýar. Gowzady 4 vadasının patkulçaýmy 4 vada da gerekkel wagtda siz 2 vada diýip arkaň sürüp bilýäňiz ýzyny. Diň ýzy işlänir 2 vada. Ýöne serdiň şunu 2 vada da awtobanda zatda ulrak tüýlükde sürseňiz de ýzy bir hil taýýanlar ýagyş sat bolsa, şondan ýagyş bolsa 4 vada geçirmeli ulrak tüýlükde sürjek bolsaň tek ýoly. Sebäbi bu maşyn başda niýetlenen ne bar? Ýolum ýok yer üçin niýetlenendir. Ýzyna ýük bolmasa ýydan bökkendir. Şoňa dön seriň. Köpüsi näme diýär? Ýzyna 2 halta ýük ýükleýär, ondan soň arkaň sürýär. Bu maşynymyz 128 000 probekda, kilometr 128 000 geçen gaty kän däl. Bir adam süren näre, alandan näre. Bolýar ana şuňa çykrul, bäram ýöne prostoy. Maşynyň içinde başga bir ütköşk zat ýok. Elbette kondisyoner var, pet var, ana bärden işlet bolýar, hemme adam ruçnoy. Bärde skretny kofe oýlany. Gördüňizmi? Şular hemmesinde bar, Prada'laryň hemmesinde bar. Yapışıp minmeli, yapışıp düşmeli. Şu wagt motor işläp durulanyr. Ses erwedem däl. Ýöne var sessizce motor diýip biljek, 2 edi motoru. Nadýozy motor ýöne sessizrek motor. Indi bu nemiz biziň dwaynoy kabina diýip gitýändir. Ýygyna oturmana ýer bar. Bulan edil şuňalyk. 2 kabina tamylýan. Ýani diňe bärde o 2 gapy ýok. Düşünün bu beýlek uzunrak, bär beýlek uzunrak şeýlerak gelýär. Ana oňal variantda ol bundan has arzanrak bolýar. Ýene garan kagally goýjan ara. Indi ýyzyny gorkadyn oglan. Maşyn 5 adamlyk, 2 diýäden ýyzyny 3 adam. Ýöne öňünde 3 adam sygaýjak ýaly o serede. Öňünde 2 kol otursa bolýar kamynda. Ha? Ay bolýan däldirler onu. Ana şuňarak ýyzy. Bärde ruçkasy. Ýöne ana Hilux'da goporp bilseň. Kaçtı va? Ana Toyota realne şu ýerde kaçtı etdi, mesele ýok.
Ruçkalar berde de. Ýygyna da şöňe çıra da yok da roşun var ha. Şonsa ýygyna da çıra da yok. Ýygy giýinmi? Normal olanur. Gaty bir giýin diýip biljekkä. Gaty daram däl. 3 solup arkaňa oturup bolýar. Bu maşina biz Köýtönagdan Çärjoga geldik ha. Atabek bilen ýadymyza düşýän. Gaýdyşyny Hilux'da gaýtdylar ha bizi. Welikleri ýyda ýüklediler. Köýtönaga baramyzda gaýt bolurlyga. Ýydymyzy alyp gaýtdylar. Hey Atabek, bu abzor görýän olsaň ýaz kommentariýada. Ýadyma düşýän bolsa. Men ýydyna oturup gaýtdym şeýip ýatyp Atabek'im öňünde. Hilux'un nadёжныlygyna bilýäňiz, Edil Şoňal nadёжny ýa Green Hill oglanlar. Amatly we gowy öz ýurdumyzda öňän üçin amatlydyr. İçiniň prisatkalary Amerikan Infineum kompaniýasynyň prisatkalary. Alın barlak görüň. Şu wagt 10 ýaşkyrk bilen 20 wa. Kim 10 ýaşkyrk 20 goýan bolsa, ýaňyzda nida bolny bolsaňyz barlak görüň. Baka da amat. Daşar ýurtdan gelýän brend ýaglar bar, oglanlar. Şoňkalak kaç. Amat we gowy Green Hill. Ýene şu maşynyň bir gowurlayan tarapy oglanlar, şu ýük götürjüligi. Şu maşina paşty 1 ton yük ýükläp bolýar. Şu ýerek. No primärna 850 kilo, 750 tonny ýükleýänlerim bar. F150 hasam köp ýükleýärler. Paşty 1 ton götürýärmi? Paşty 3,5 tonam arkaýyn süräp bilýär ýydyna, ýagny şu maşynyň ýydyna siz 3,5 tonluk teleşkäni goýup bilýäňiz. Birleşdirip, bolla sürä wagtynça hiç mesele ýok. Ana şuňa ýalak. Awçylaram gowurýar köp ýurtdaş bu maşyna awy diýerler. Mene dogrusu bar aw halamok bir balygy gitmän gowurýan atak başga janlar hiç ýagdaýda maňa görä. Ýöne halayan oglanlar gatyken, käbir men hiç zadym ýok. Ýöne men özüm haramok hiç ýagdaýda. Absolutny. Hiç wagtam awa gitmedim, gitmek niýetim ýok, gidetmem gelenok. Ana şo balygy ýani spakoýna. Düşse düşe, düşmese düşe gaýdýar. Balygyň keyfini görüp bilemok, arkandan ýaňy çekip bilmedim olanlar. Her kim her hilekde nafkus içvet tavarşyn etdiler. Neserdiň şu wagt bazarlamyzda Hilux'laryň bahasy. Ýylyk has köneler ammadyrmyň, has täzeler amma ýan kristalinklar, fullar amma. Iň gymmaty $35.000. Teklip karşıga girip görüp bilersiňiz. Maşin almaly, satmaly bolsa teklip karşıadyr oglanlar. Täze priложение açylyr, şu ýerde QR koduny goýun, geçin görüň, adyny goýun, geçin görüň. $35.000'dan iň gymmaty $35.000, iň arzanam primärna $15-17.000 aralygyna. Ýagdaýyna görä Hilux'un has köneler arzan bolmak malla has könelerini alanyňa degenok. Näme üçin? Uje ot bolan. Bu sebäp bu maşinlary alyp şäherde sürülenok. Ya şäherde kreýdilenok. Şu ýerden pramo öýe gidilýär araýna, şu ýerden gödöňdelem. Şundan bastyň gön pramo galaň üstünden atlaryň geçip gitdi. Şoňa aly. Nirde bar ýol ýok yer, nirde bar dağ, çöl, gum, palçak ana şu ýerler sürülýär. Şoň üçin gaty könelerini alyp oturmaň, o başyňyzda dert bolar da. Newbywayma maşina mesele ýok. Egerde şuňa seretseň de wagtly-wagtyna. Onuň köpüsi sereden o maşina bilýäňiz. Köpüsi näme sürýär, şu maşyny mysal üçin alýarlar, 5 ýyl gowy edip sürýär, satyp goýýar. Inni şuň binamyz motory. Oy, bu da serdiň. Ay bolýa. Bunu bagşlasak bolýa Hilux'y. Sebäbi bu motorun hiç wagt açylanyň, bir gedek ömrüni açylýar o da şo başda goýulanna. Biram ýağ çalçylarına. 2 edilik şuňal motorumyz. Bu maşina degim ýok, bir şuň bumper kraska görün. Şu bumperde kraska var, galan ýerinde kraska ýok, öz radnoy jodady. Berde 2 edilik benzin motor, paşty 170 at gücü var. Nolan ýüz ölçenini 12-13 sekund. Şonu var, adat diýerler-de. Gaty uzak diýip şunu kän bir halamayanlar var, häzir aýdyp berjek. Ondan soň bulan mundan başga dizel motorlar var. Ýa aýtdym turbo dizeli 2.4 we 2.8lik gelýär. Regionlara görä ütköýär. 100 kilometrede 10 litrden 14 litr aralygyna ýakka. Ýakajylygy gaty bir kän däl. Ýöne bir zat bar. Sürýän ýeriňize bagly. Häzir akyp ýatan garawum çölüniň çägelerinde sürseňiz, onda köpräk ýakar. Arada olanyň biri bunu paket aldy. Şuňalak soňky model 20 ýaş model paket aldy, ödem fullmy. Avtomat.
Surya de bir hirak lay billi. Näme üçin bir hillisem? Bir hil razgon pesay Afgana çykkan o iki etler o täzece adam bir hil ıngla. Bu maşin şol ulanır. Bu maşinni siz alyp haýlandyrýarlar, haşladyp ya yes ýaly bilýärmi ya 3,5 km, tazy 2,5 ýalyk, 10 ýalyk saat garaşmaň bundan. Bu maşinin motory esasy güýçi bada uçmak üçin däl, batan ýerinden çykmak üçin. Düşündiňizmi? Ana şoň üçin niýetlenen. Bu näder 2 wada det bola, 4 wada det bola. Çäge gumy palşa girjek bolsaňyz, gara buğda girjek bolsaňyz 4 wada edýäňiz. Ýene şu maşinlara Arktikan bir ýerlik giden maşina oşul ben ýalňyşmasam. Ya başga maşinam, ýaşudymka. Häzir toşna bileýin, öýe baryp göreýin. Şu ýerde goýjak. Indi häzir sırp göreliň. Edil bala amanat maşin, ýylyň maşinna. Satlykdyr. Kime gyzykly bolsa, bahasy 22,5. Alalaşykpa 18 probega, men köz raddoy probega. Özümiň kolun olsa şu wagt gumada da sarp görkezek, onun ýöne ýylyň amanat maşina ulanır. Asly bu maşina häzir alyp basyp süreniň bir peýdasy ham ýok da. Ýöne sergany sırp görkedeýin we käbir aýdasy melän zatlar bar size, olar aýdaýyn. iPhone'un şu wagt öz spışkasyny ýaklap görüpdir. Birinji gezek ulanır. Gat gorkunç görünýänmi? Howpsuzlyk premen ýatdan çykaramyk. Şu wagt birinji gezek iPhone'un öz spışkasyny ýakyp alyp oturýar. Gat gorkunç görünýän dälir näme? Öyle mekanikadır bu. Şondan men size aýtdym, alsaňyz avtomat alaýyn dip. Ýöne muň avtomatyny halaýanama, mekanikasyny halaýanama ulanır. Siz haýsyny halaýaňyz? Ýazgan kommentariýada Hilux'un haýsyny isleýäňiz. Çyrasa ejizmiň. Çyrasyny berdiň o dalyny şu, ona da bilýjni. Çyrasyny bir zat etmeliň, palibomu. Oňa olsa bolmaýar. Şuma izolýasiýa. Aňar baş goşuma izolýasiýa diýip biljekkä. Ýöne bir zat, ýanky zatlar bar, şoň ýol geçijiligi, dögülmeýäni, ana o zatlar üçin bagşlasaň bolýar maşiny. Şu wagt biz 2 wadada sürp barýas, häzir 4 wadada geçirip görjek. Duruk geçirip görýän. Göreliň, ýörüşi ütgeýär, şu wagt 2 wadada serana razgon pesminde men dogrusy dogry aýdaýyn olanlar. Men 2-3lük Mercedesim bar, köneje. 2-3lük şoňam razgon mundan gowutda. Şoda mehanika bolmasa. Ýöne skor geçijiligi zat gaty gowy. Gaty akuratynja geçýär. Anna, barlak görelmi? 2 wadada. Mehanika, pol ellen çykdy dogrusy. Arada men aýtdym, mehanika zat diýip bu. Käbir oglan, men sırp bilmeýän kam pikir etdir, mehanika ýok, oglan öwrenemdi. Men mehanikada öwrendim. Men maşyn sürmäni öwrenendim. Biziň ýurdumyzda avtomat garap ýok da meýdýän. Ya bardyrlar ýöne men göremokdym da avtomatyň nämeligini prinsipi bilemok. Gaty patsan wagtym men maşyn sürmäni öwrendim. Gaty patsan çykdym. Şonu öwrendim sürmäni. Kän maşyn arkaçalykla patsan wagtym. Razvorody. Göreli şu maşynyny polny şu wagt aýladym, razvorot nälekke. Ýolun garajyndan başlaýar. Razvoroda pese, gaty pese muň razvorodu. Kiçi maşyndan lüboýndan pes. Highlanderdan pes. Prado'dan pes. Hilux'da razvorot ýok eken olanlar. Gaty pes eken. Ne bu da? Ayna flötel, ayna board diýäňmi? Indi 4 wada oýup görýän nähilekkä. 4 wada geçirdik. 4 wada geçerini berde de görkezä. Dört türlü işleyen bilir ýar o. Aýyo, mesele ýok. 4 wadada edil şoň galak razgony. 2 wadada nähilek bolsa edil 4 wadada da şoň galak. Bu maşynyňa daşyndan görkez oturmaýan näme bolanor ýa daşyndan görkedeýinmi? Ýazyň ana. Hay görkezýär, bolýar prinsipi.
Yine yük yüklesen vapşe yumşayar o bula. Aslı niyetlenene de şu yük yüklemek için niyetlenene. Ýa-da resor gelýändir bana. Ýene bir aýtmadykladım. Maşynyň ýa-da resor şondan ýa-da bökke. Öň amortisator ýa-da resor. Resor bolanyň sebäbi yük yüklemek üçün. Şunu paşinli bir ton ýaly yük yüklenýär da maşyna. Şoň üçin hem resor edilen. Pick-up'laň 99%-nyň ýa-da resor gelýär. Aslında. Kaşla var giden okuyana mikrofonam da şimdi. Elek maşinini sürümdü, operatordan soruyan, her iki yüzünü seçen, bu yedek kan bir, hay ha o normal diye. Значит, o diyen kaşlap çıkıyorarok da. Bu maşininin onun üçünüm değil, ayağın amaçlı olanlar. Kaşlap çıkıyoryan pick-up isteyen olsanız, elbette. F150 olanlar. Berde F150'nin tiyildiği yok ha, yönü. Berde onun has kaçıstığı var. Kaçıstığı boyunca Toyota Hilux F150'den goğu men hava deyip cevap vereceğim. Kaçıstığı boyunca. Beyditem Ford'u dögüyenliğini etmen Ford kat goğu maşini gördüğünü de F150'nin razgonu. Kiçi maşini alak mesele yok. Berde 5 skor mekanikadır. Kıstaç aytmadım. Avtomadam 6 skor geliyor. Ondan gatı goğu maşinina Ford'um. Yönü şu maşinin geçeceğin yerinden ol geçip bilmez mi kaydiyen. Ona maşağı beyik dayoğ da twin turbo motion dattörün yönü seravno çägede batya. Çägede batyanın sebäbi bilýäňi de iki tigirin arasy gaty da şaw. Şondan 5 skor geçirmem görmedi akstaç o biz bunu. Hiç 5 geçir görmedi o. Bana sorduk 2, 3, 4, 5'e geçirmedik. Yani skora geçicilik da ol, jurlarda olayar bilýäňizmi? Oň aldaçy o berde Opel aldaçy, oň aldaçy onu gaty plavny etjer onu. Bar. Haýsta karak da haýsta gowartdyma geçiciligini. Berdeden edip soňalyk. Garanka garlykda. Käbir işler üçin. Da ora. Normal. Ben berde öz mikrofon joşunyalyk Toyota'nky radio wa da diskolya. Ya bu barla olmadı audio sisteması. Ýene bir da fullunny JBL audio sistemi eländir. Ana ol gowy mesele yok. A berde prostoy bolun berde JBL zat yok. Şoň üçin berde barlaryňa da diýen prostoy dar. Hilux'a pol test et bilmedik palça gumo dağa ekidip. Diýeni iPhone 17'ni şu at pol test edýär. Nähil gowurňan şu at. Normalmi? Şuna bolsa normalmi? Ya garankymı? Garank. Şeýle bolsa normal. Maşyn çyrasyny ýaktym. Motora gaty bir sessiz motor däl oglanlar bilýäňiz. 2 edillik motor da. Ýöne najoj motor. Ýöne çaly sesleri işleýär. Şondan öçürdüm da maşyny. Maşynam özüňiz gördüňiz. Bu biziň birinji obzorumyz Hilux. Indi men şu maşynyň fullny arasam belä, fullny tapaýyn, fullny obzor edelim. Bu maşynymyz biziň maksimalny prostoy, şoň üçin bir aýda real gaty kän zat ýok. İçämine gördüňiz prostoy mata salon. Prostoyja şuma izolýasiýasy pesirek. Ýöne şu maşynyň şuma izolýasiýasyny soň edýär ekenler. Bu Ulubek dostuma bir paketini getirip durşum. Şuma izolýasiýada oturdy şol polnustu maşyn şuma izolýasiýa we krugowy plyonka. Ana ondan has gowy ödem on full serono значит şu maşynyň şuma izolýasiýasy pesirek gelýär. Şeýle ýyllaryny üstüni patolog şuma izolýasiýa etýärler, onu soň gülýärlik goýlar. Mardak ustalar bilýäňiz, ama mesele yok. Zavoddan gowy edýärler diýsem, käýer ay zavoddan ömür gowy bor diýip. Mesele yok. Zavod köp zada gasxanýada. Näme üçin? Ýanky zatlary pesirek edip bahany arzan edýärler. Biziňkiler näme dapawnysyny pul berýär mesele. Bu maşynyň taradasy bizde bamka. Badırlar original tarada ögülmedik. Ba bolsa onam alıp obzor eder. Желательно full bilen taradasyny deňje goýup obzor etsek has gowalar mı kaýdyan. Siz näetdiňiz haladyňyz maşyn gowulyny ýaradymy? Bu maşynyň nähile gowuluny näme üçin gowurlaýany muja aýtdym men size. Köpüňiz tagam bilýänsiňiz saýmyny. Berde şagyllara maýlap ýörän şagyly geçip gitýär. Maşyn barda näme pikirdesiz? Bakalım ne diýýärmi? Siziň pikiriňiz aýdyň hany? Men pikirime
Bakatyna degem kaýdan. Ana bu maşynyň bakasa 22.500 dolar diýdim. Probega 128.000. Haliç paket alınan ýylam 2018 12-nji aý. Teklip karşı geçip görüň şu ýerde goýjak. Ba içinde Hilux'lar. Prinsipi Hilux bakatyna degen maşyn. Bu maşyn alýan adamın derdine ýaradýar da şu maşyny. Şu maşyny ulanýan bolsa, значит, imенно şu pick-up şoňa gerek. Bu maşynyň ornuny Prada'da tutanok, Land 300'de tutanok, Highlander'da tutanok, Highlander asobinne tutanok. Bu maşynyň barýan ýerleriniň ýarsyna barsa taýyr bol bermeliler. Ana şeýlerak abzor bolanlar. Göňüňize ýaradymy? Like basın, kommentary ýazyň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Her videoda aýdýan ýüregiňize düşýär, nolýany şonu etmän unutmaň. Kim näkil maşyna alasy elip berýär, şuň ýalçy Hilux alasyňyz elýär. Her biriňize öz isleýän maşyny almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun olanlar. Dawaç, galan zat bolar.